Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 31-nji dekabry. Ada Türkmen kanalymyzyň nowbatda gepleşigine başlaýarys. Hormatly izleyijiler, men bugünkü gepleşigimi geçip barýan 2021-nji ýylyň wakalaryna syň görnüşinde geçirmekçidim. Ýöne geçip barýan ýylyň iň möhüm wakalaryna syň berjek bolsaňam ören köp wagt gerek boljak. Şonuň üçin men bir umumyrak gurrun etmekligi makul bildim. Ine şu gün 31-nji dekabr 2021-nji ýylyň iň soňky güni 2022-nji ýyla gadam basylmak üçin sanyja sagat wagt galdy. Gelişine diýeli 2021-nji ýyl wakalara baýyl boldy. Ol wakalardan käbirleri o wakalar, oňyn wakalar bolsa käbirleri ören yaramaz, gynanyrjy, ören negativ wakalar boldy. Şolardan iň esaslarynyň biri ha şu gün wagt dogam edip duran pandemiýa wakasy. Gynansak da bu pandemiýa belasy ýakyn wagtlarda sowuljaga meňdänok. Elbette täze ýylyň botawasynda men sizi gynandyrjak bolanmak ýa-bir sizi howsala saljak bolanmak ýöne häzirki bar bolan alamatlardan ugralsak bu pandemiýa ýakyn wagtlarda sowuljagyna kän bir umyt ýok. Buň üstesine de bu pandemiýa wakasynyň aňyrsyna bir emeli usullun, ýagny emeli usul bilen giýirilendigini görkezýän alamatlarym kem ýüze çykyp gidip otýar. Buň şeýledigini öňe sürýän adamlaryň, spesialistlaryň, alimlaryň sanam artyk gidip otýar. Biz bu arada soňky käbir gepleşiklerimizde elbette gurrun etdik. Bu gurruny biz öňdäki täze ýylyň baş günlerinden başlap ýene dowam etdireriz. Ýöne şu pandemiýa bilen baglanşykly waka köp wagtda bire ýagdaýa, zatlara, wakalara täzeçe garamalygymyzam açyk görkezdi. Täzeçe garamaklyk näme? Täzeçe garamaklyk ýa-da içkin garamaklyk bolup duran wakalara ýüzle garaman, şoňa içkin garap netije çykarmak, sapa galmak wagtda şu pandemiýa wakasy bire köp wagtda ýagdaýy açyk görkezdi. Muňa sesine şu pandemiýa bilen baglanşykly wakalar adamlaryň öz tebigatynda da gizlin taraplaryň açylmagyna getirdi. Gynansak da köp wagtda bu adamlaryň tebigatynyň bir negativ garanky taraplaryndan açyk görkezdi. Ýöne şol wagtyň özünde adamlaryň tebigatyna degişli has, aýdyň, has bir sapagalarlykly, ruhlandyrjy zatlara maçýar. Men bu zatlaryň detalyna girjek bolanmak, köp adamlar men diýjek bolýan adyma düşünenlerler diýip umyt edýän. Sebäbi pandemiýa bilen baglanşykly bu krizis öýdürüşli bir katalizator bolup hyzmat edýär. Şoň üçin bir gadymy buddizm filosofiýasyna bir şeýle bir pähim bar. Problema adamlaryň ýüz bolýan problemasy käbir adamlar üçin bilim çeşmesi bolup hyzmat etse, käbir adamlar üçin ýüz bolýan problema şol adamyň degradasiýa, käbir adamlaryň degradasiýa düşmegine de sebäp bolýar diýilýär. Şol bir waka kimler üçin bilim bolup paýgas bolup hyzmat etse, kimler üçin ol gargynç ýaly bolup, ýagny şol adamlaryň hasam aň düşünje taýdan pete gaçmagyna, hem lapy keçilige uçuramagyna, bir umytdan mahrum bolmaklaryna geçirýär. Şoň üçin şu pandemiýa wakasyndan sapagalarlykly ören köp zatlar bar. Ýöne esasat biz bolýan wakalara has içinrek düşünjek bolmaly. Biz bolýan wakalardan has netijeli sapa aljak bolmaly.
Hem türlü garaýyşlary öwrenmeli. Diňe bir ýöne bir tarapdan berilýän maglumatlary körlük bilen ýuwudyp oturman alternativ garaýyşlar bilen gadyklanmaly. Bu üstesine şu pandemiýa bilen baglanşykly häzirki wakalar günwataryň demokratik ýurtlar diýip hasaplanýan ýurtlaryna milyonlarça adamlaň nägilik bildirip köçä çykmaklaryna da geçdirdi. Olar nägilik bildirýärler. Olar şu wakalaň fonuny öz hak hukuklarynyň ellerinden alınmaklaryna garşy protest bildirýärler. Günwataryň ösen demokratik döwletler diýilýän döwletlerde häzir adamlar hakdan, hukukdan mahrum bolup gidip oturýarlar. Näme netijesinde bolýar? Şulan bilen şu pandemiýa bahanasy bilen haýsydyr bir güýçler, häkimiýeti elde saklap oturan güýçler adamlary hakdan, hukukdan mahrum edip oturýarlar. Şu tendensiýada kem güýçlenip gidip barýar. Şoň üçin men şu taýda şu waka bilen baglanşykly käbir dinleýijilere itaathanam men şu pandemi bilen baglanşykly wakalary ýa-da soňky wagtlar köpürak ünferýändigim üçin nägilik bildirýän dinleýijilerime men bir zady ýatlatjak bolýar. Şu dünýäň özi ullukan bir gämi ýaly bir zat. Türkmenistanam şu ullukan gämiň bir burçundaky bir bölejik. Ýöne gödegine getirin häzir şu gämiň tutuş gämiň özüne ullukan howpa onypdy. Häzir gämiň özi gark boljak bolupdy. Şol gämini gark etjek bolýan bir güýçler bar. Şoňa da ine günwatar ýurtlaryna şoňa garşylyk bildirýän milyonlarça adamlar bar. Şolar häzir ullukan bir syna bilen ýüzbeýiz bolupdylar şol adamlar. Şolar gämini halat etjek bolýarlar. Men şu pandemi bilen baglanşykly waka hakynda gurrun edemde men ana şu mesele hakynda adamlar birazajyk pikirlendirjek bolýan. Elbetde şu gämiň bir burçundaky ýere degişli bolan ýagny Türkmenistan diýip alsak elbetde o taýda problema bar. Gämiň dürli burçlaryna, dürli taraplaryna problemalar ýeterli. Ýöne tutuş gämiň özi gark boljak bolup durka, ullukan ruhup hatar bilen ýüzbeýiz bolup durka. O mesele hakynda gurrun etmediligiň özi bu akyl paýhasızlygyň alamaty däl. Şoň üçin elbetde Türkmenistan hakynda biz gurrun dogam etdirer problema bar. Ýöne raýdaşlyk diýip bir zat bar. Şu taýda şu demokratik döwletleriň wekilleri öz wagtynda Türkmenistanyňky wakalary da üns berip, ünsü çekip alady diýen adamlar şolaň köpüsi. Şu daşary ýurtlarda ýakyn günlerde problemalar ýüze çykanda, harby konfliktler ýüze çykanda şu taýdaky adamlar ayaga galyp şol adamdan akwalyny alada bildirýärler. Türkmenistanyň halky kösense şu taýdaky aňly düşünjeli, adamly bilimli adamlar şoňa alada bildirýärler, raýdaşlyk bildirýärler. Biziň derdimize, derdinýärler, gynanýarlar, gyýylýarlar. Ýöne näme üçin şu taýdaky indi bu ýurt, şu ýurtlaň öz halky şu wagt häzir ullukan problemi bilen ýüzbe-ýüz bolup köçäge çykyp protest bildirip, dubinkalary başlaryndan iýindirip, türmäge basylyp, şular ýaly süýülip ýören ýagdaýynda biz näme üçin bulan ýagdaýy bilen gadyklanmaly? Biz näme üçin bulan derdinmeli? Biz näme üçin bulan derdini paýlaşmaly? Biz näme üçin bulan problemasyna üns berip şoňa düşünjek bolmaly? Adamlar bir salçykly şemçi. Biz bir gämede, biziň akwalymyz bir akwal. Şu taýda häzir, şulaň ýagdaýy häzir, şu taýdaky adamdan hak hukuky elinden alynsa, şular häzir hakdan, hukukdan mahrum edilse, şu taýdaky tragediýa biziň başymyzdan has beter tragediýa bolýar. Şoň üçin biz ýagdaýa birazajyk obyektiwrek seretjek bolmaly. Ýöne diňe öz problemamyz, öz aladamyz bilen bolup, gümra bolup, diňe şoň bilen bolmalydyr diýip düşünmeliler adamlar. Köpüýüňizden şu taýdaky köçä çykyp gören adamlaryň derdine düşünjek bolmalyňyz nämeden emelegelli bu häzirki güýçlenýän bu protest çykyşlary näme üçin näme üçin bu adamlar näme garşylyk bildirýärler? Bulan elinden nähil haklary, hukuklary alynýar. Olar demokratik ýurtda ýaşanokmy? Olaň häkimiýetleri, olaň ýolbaşçylary demokratlar dälmi? Demokratik gymmatlyk bilen tarapdar dälmi? Näme üçin adat adamlar soňky wagtlar has ýönük
köçä çykmaklaryny dowam etdirip gidip otyrlar. Näme üçin olar öz hökümetlerine, häkimetlerine garşy protest bildirýärler? Uşatlara düşünjek bolan adamlar. Şoňa düşünseňiz siz öz problemaňyzda da düşünýäňiz, siz öz çözgüdüňizden tapýaňyz. Şoň üçin size birazajyk obyektiwrä garaýyş ýetenok. Bagyşlaň. Men ana şu ýanky problemalara üns berip birazajyk adamlary pikirlendirjek bolup edýän çykyşyma nägilik bildirýän dinleýijilerimiz şunu aýdyp otyryn şu da. Şoň üçin birazajyk adamlar gazyklanyp görüň. Nähil tendensiýalar bolup görür. Bular näme alada bildirýärler? Biz nähili bilelikdäki problemalary biz paýlaşyp otyrsaňyz, paýlaşmaly. Şoň üçin sizem özgedeňizde şulara düşünüp şulaň ýagdaýyna araýdaşlyk bildirjek bolmaly. Näme üçin gün wataryň halky siziň aladaňyz etmeli, siziň gaýgyňyz etmeli, bärde problemalar siziň problemaňyz gozgamaly. Emma siz näme üçin bulan problemasyna düşünjek bolmaly? Siz näme üçin bulan derdinişip bulary gollajak bolmaly? Şolurda birazjyk pikirlerim. Men bulan her bir meseleni häzirini täzeden goza oturjak bolamok. Men geçen gepleşiklemde agdap geçdim şol atlary. Indi şu global tendensiýaň dowamynda men diýjek bolýanlarym ýakyn geljekde bir de ullukan kynçylyklar bir de häzir kynçylyklar bilen bir ýüzbeýüz boljak bolupdy. Ol kynçylyklar nämeden ibarat? Nämeň netijesinde döremek mümkin? Şoňurda da pikirlenmeli. Şu 2021-nji ýylyna şu 2020-nji ýylda başlan şu pandemiýa problemi 2021-nji ýylda da dowam etdi. Ýöne şuň barşynda köp zatlaryň üstsaçylyp gidip otýar. Şu zatlara düşünjek bolan, şuňa düşünmesek biziň ýagdaýymyz hatam ýaramazlaşýar. Ondan men aýtdym şu daşary ýurtda häzir bir giden güýçler bar, her hili güýçler bar, gapmaryşykly güýçler bar, çaklaşyp duran. Olaň täsiri tutuş global derejede olaň täsiri ýetip otýar. Dünýäň dürli künjoklaryna bilen täsiri ýetip otýar. Ellerine bir giden häzir terişdeleri, ellerine bir giden metodlary, mehanizmlary, tehnologiýalary jemläp oturan gara güýçler bar. Olar tutuş dünýäň hökümetlerini özlerini boýna gidirjek bolýar, boýna gidirip otýar. Boýna gitele şolaň talap edýän düzgünlerine kaýyl bolup, şolaň oýunyny oýnasaňa sen diri alýaň, şolaň oýunyny oýnamasaň sen gidýäň. Gitmeseň hem gidirýärler. Indi şu wakalaň fonunda da käbir zatlar bolup dur häzir. Ne gün wataryň käbir toporlary häzir Türkmenistan arada da belli bir tankydy garaşlar aýdan bolup başladylar. Ýaňy Ýewroparlamentiň deputatlarynyň 3-ü de goloýy. Türkmenistanda çağa rahmetinin ulanılmagyna protest bildiren bolup indi aradan garaşdyrdygyň bilen 30 ýyllygyna birinji gerek şolar ýaly kollektiwleýin nägileligi bildiren bolup indi Türkmenistana saňksy ýerdirmek meselesini ortaga atyp otýar. Ne bu taýda bir giden soňra olar ýa-da çykýar. 30 ýylyň dowamynda siz nire dediňiz. Indi gel şu wagt o meseleni goýýar. O Türkmenistana saňksy ýerdirjekdir. Awa siz saňksy ýerden ýagdaýyňyzda ol Türkmenistanyň bähwidine boljakmy? Ol siz ol saňksiýany kime ýerdirýäňiz? Türkmenistanyň diktator rejimine ýerdirýäňmi ýa Türkmenistanyň halkyna garşy, Türkmenistanyň döwletine garşy ýerdirýäňiz? Awa indi biz beğenmelimi ýa gynanmalymy? Ýöne biz ýakyn taryha bildirip görsek, käbir meselede şu gün watar ýurtdan ýerdirýän sanksiýatynyň aňyrysynda käbir güýçden bähwidiniň bardy görür. Hal şunyna ara galyp görsek. 90-njy ýyldan gäragly konfliktinde gün watar döwletleri şol wagtky diktator Saddam Hüseyni käbir jenaýetçiliklarda aýyplap şol araga garşy sanksiýa girdi. Ykdysady sanksiýa blokada girdi. Araga hakda daşary ýurtdan derman ýermeklik kesildi. İnmir zerur olan adı gönümleri iyi verilmek kesildi. Çağı imiti kesildi. Neticede soň aradan bir näçe ýyl geçen soň BMG'nin käbir Birleşen Milletler Guramasynyň käbir komitetler, käbir idaralary ýagdaýy öwrenip nähil netije çykardylar. Şol giýirilen sanksiýaň netijesinde Irakda 500.000 sany çağı aradan çykdy diýip statistika getirdiler.
Şo sanksiýa netijesinde 500 000 tane çağı wagtynda iýmitlenip bilmedi, wagtynda zerur bolan medisina kömegini alyp bilmän, şoň netijesinde pida boldy. Yarım milyon teorik çağa diýip resmi statistika çıkarıldı. Hasaplanıp. Şondan Saddam Hüseyin'in rejimi öde ejir çekdimi? Şo diktator ejir çekdim ya şoň hökümet agdalary ejir çekdim? Yok. Aýratyn olan gör ejir çeken zat yok. Olar elpeşelpe ýaşadylar, şo ýaşaýyşlaryny dowam etdirdiler. Emma adat halk ejir çekdi. Onu gunwatar ýurtlarynyň käbir häzirki toporlarynyň sanksiýa we Türkmenistana sanksiýa giretmek barada ki edýän çağırışlary, şolar ýaly netijeleri getirip bilmedi. Şol giyiljek sanksiýadan hakykatdan hem Türkmenistanyň diktator rejimi ya diktatoryň öz klany ejir çekermi? Şu wagtda da oýlanır, ýalda hatlar var adamda men şu hatlar näme üçin aýdyp otyryn? Birazcık tedi oýlanyrjak bolýar. Bir ýöne bir taraplayında atdyl, bu oýnalýan oýun wa bular ýaly sahnalarda, siýasat sahnalarda. Onu o sanksiýaň edil şu kun ara gelmegine näme bilen baglanşyk bolýar. Edil şu wakalyň fonuny da Gurbanly Berdimuhammedowyň ne yegenlerinden birinin Şambrada degişli Britaniýadaky firmalaryň biri ýapylýar. Elbette o firma resmi ýagdaýda hasap alynanna bir Türkiýanyň raýatlarynyň biriniň adyna degişledilen ýöne soň derňelenne bu gaňyrtynda ýanky Şambrad Rejepowyň şol firmaň hakyky eýetdiginiň üstçyllygy ýakyna ola ýam suwd edilen zat. Indi şol firmadan ýan ýakyn dekabr aýynyň başynda ýapylýar. O arada Türkmen News neşri ýan ýakyn habar berdi. Indi şu wakaň fonuny da Türkmenistanyň öz içinde diktatoryň öz klanynyň içinde häzir käbir çaklaşyklaryň ýa-da ýöze çykyp başlandygan gödýilýär. Olam nämen ha ýan ýakyn edir şu wakaň ýa-ni ne ýanky kampaniýanyň şutaýda 8-nji dekabrda däl 8-nji noýabrda ýapylandygy belli boldy. Oňam Türkiýanyň bir raýaty, Türkiýeli bir aýal maşgalaň adyna registrasiýa edilipdir. Şol firma ýöne hakykatynda şol firma Berdimuhammedowyň ýegeni Şamrat Rejepow degişligi toň anyklandy. Indi şo firma ýapylýar. Şo eda kärhanlaryň biri ýapyldy. Bulam näme Britaniýada nähil feodal bilen meşgullan. Ya Türkmenistanyň nebit him we önümlerini satmak bilen meşgullan. Türkmenistanyň baýlygyny satyp inha gazanç edýär Türkmenistanyň prezidentiniň yegenleri. Şolar ýaly bir firmalaryň birim inha henidem Britaniýada işläp dur, olun täk ýapyljagy meňdeşdäl Hacımrat Rejepowyň inha Karan Holdings LP adly firmasy henidem işläp dur. Indi şu wakalyň fonuny da Türkmenistanyň içinde ýene bir gadakly bir tätin bir öň bolmadyk wakalyň biri ýüze çykdy. Olam näme? Şol Şamrat Rejepowyň Rejepow degişli diýilip hasaplanýan Gülistan Tewda merkeziniň direktori Maksat Bayramow tutsak edilipdir. Maksat Bayramow diýilen adam diňe bir Gülistan Tewda ýa-ni Orfadar diýip tanalýan Gülistan Tewda merkeziniň direktori bolmak bilen çäklenip, ol Türkmenistanyň ýanky sport görüşi boýunça federasiýasynyň başlygy. Neşde turaty bar. Neşul oğlun tutsak edilýär. Ne Şamrat Rejepow bilen bile turaty düşýär. Indi ödüňiz gödegine getirip görüň, şular ýaly adamyň tutsak edilmegi, ýagny Şamrat bilen bile işleşýän, Şamrat bilen bile paýlaşýan, şu Tewda merkezinden gelýän, şol bazarlaryň dükanlaryny kireýine berýän adam, şol nemänem gelýän girdejiginem yegenler bilen paýlaşýan adam tutsak edilýär. Bular ýaly adamyň tutsak edilmegine kim görkezme berip biler diňe tanıjy adam, o tanıjy adamam ödüňiz bilýäňiz, ýa Gurbanly Berdimuhammedow görkezme berip biler, ýa-da şoň ugly terdar. Indi soňky maglumatlara görä şol terdaryň görkezmesi tutsak edilýär. Ödem şol yegenlere degişli bir näçe ençeme dükanlar hem ýapylýar. Şol Türkmenistanda dowam edýän, paýtagtda dowam edýän komendant sagady we akşam sagat 10-11-den soň adam ayagy sekmelýär hiç şerik. Şoňa garamazdan giýjetine uzak giýje işleýän dükanlar bar. Paýtagtda.
Ol dükanlaram ýa-ki yegenlere degişdi. Şol dükanlaram häzirki wagt yapylan. Onam kim yapmaly diýe, onam häzir bizdäki bar bolan maglumaty görä Serdar Berdimuhammedow şoňa görkezme beripdir. Olam kimiň ygtyýary bilen edip biler Serdar. Elbetde KK'nyň şoňa ruhsat bermegi bilen edip biler. Diýmek onda şu taýda yegenler bilen prezidentiň öz oglunyň arasynda da gapma garşylyklar, düşmançylyk bize çıkıptır diýip hasaplap bolýar. Indi şu zatlar bir giden bir kontekstiň içinde bolup geçýär. Şoňa dönüşerim. Daşary ýurtdaky firmasy ýapylýar Şamyradyň bir Tanya'daky firma. Soňam ýugurdyň içinde de yegenler bilen ýa-ki prezidentiň oglunyň arasynda konflikt ýüze çykypdy. Şol wagtyň özünde Ýewroparlamentin deputatlaryň çağırşydy goýdy Türkmenistana garşy sanksiýa giydi. Bularlaryň öz arasynda baglanşyk bolup bilermi? Birazjyk pikirlenip görüň, nähil kontekstlerde bolup ber. Üstesine häzir inni Türkmenistanda dowam edýän açlyk, ýetmezçilik, bahalan gymmat bolmagy, narxlar göterip gidip oturmagy bilen baglanşykly problemalarda da inni Gurbanly Berdimuhammedow özüniň günäsini öz üstünden aýryp, ýa-ki ministrleriniň üstüne atan bolup, inha 21-nji dekabrda bolan hökümet maslahatynda öz ministrlerini jezalandyrdy. Hukusanam şo taýda Fewda we daşary ykdysady gatnaşyk ministr Orad Murat Gurbanly Berkänji elan etdi. Hemem şol Fewda meselelerine terinjamlyk edýän vice-premier Çary Glyjewa Berkänji elan edýär. Ondan daşary Aşgabatyň şäher häkiminiň orunbatary. Olam şol Fewda meselelerine meseleleri boýunça jogapkär şäher häkiminiň orunbatary Rahman Anurad wezipesinden aýyrýar. Ondan soň edil şo hökümet maslahatynyň ýa-ni öz ogly Serdar Berdimuhammedow tutuş welaýatyň ýa-ki ýurdun welaýatlaryna uradyp şo taýdaky narxlaryň ýagdaýy bilen gyzyklanmagyna görkezme berýär. Welaýatlarda da näme diýerler? Ýene nowbatdaky da gerilişin olukly ýerli häkimler göz boýawçylygy başarýarlar. Ýani şo taýdaky ady karytlarynyň bahalaryny desine arzany zat edip şeýdip göz boýawçylyk edýärler. Serdar Berdimuhammedow hem näme barýa şo taýdaky daşawda barpdyr. Lewap welaýatyna, Mar welaýatyna barpdyr. Fewda merkezlerine sapar eden bolýar. O taýda da narxlar bir näçesi arzandylyp asylyp goýulýar. Hawa indi şol halkyň aladatymy. Yerli halk, yerli adamlar näme eden nägile? Hawa indi Serdar gelip gitdi diýe. Birinciden tögürüne adam erten oklar. İkinciden Serdar Berdimuhammedowyň ödem gadyklanyp göräýmeler diýe. Şol narxlar, şo taýda asylyp goýulan narxlar hakyky narxlarmy ýa-da şoň gözüni boýamak üçin wagtlaýynça asylan narxlar. Serdar gidenden soň ýene ideýan bilen ol bakalar 3 etde, 5 etde, 10 etde galdyrylyp oturulan bolsa. Ol näme üçin edilýär? Şol halkyň aladatymy? Şol meseleň çözüljekdigini görkezýärmi? Ödem teredin şol Serdar bilen yegeniniň arasynda konfliktiň ýüze çykan döwründe şular ýaly zatlar bolupdy. Serdar näme üçin olar ýaly diýär? Diýmek Serdar halkdan arka tapynmak üçin şolar ýaly hereket edýär. KK'nyň görkezmesi boýunça. Hawa şu ýagdaýda şo narxlaryň ýokarlanmagyny emeli gatçylyk döredilmegine onda yegenler günäkärmişin, bir kysany ministr günäkärmişin, emma Berdimuhammedowyň özü ogly günäkär däl. Onda Berdimuhammedowyň özü ogly halkyň tarapyndamışyn, ol halky köseýän narxlaryň ýokarlanmagyna sebäp bolýanam yegenlermişin, bir kysany ministrmişin. Şeýle netije gelip çykýar. Şeýle netije gelip çykýar. Indi bu özü näme üçin edilip bilinýär? Serdar bilen yegeniniň arasynda bähwit gapma garşylyk ýüze çykdy. Ya görüp bilmezçilik barmy? Serdaran çinonik bir vice-premier hökmünde öz wezipesini ýerine ýetirip oturan çinonik. Belki ol yegenler ýaly halkyň puluny, döwletiň puluny
o derecede uğurlayabilýänlerdir, balyk toplayabilýänlerdir, emlek toplayabilýänlerdir de belki görübilmezçilik edip indi şolardan nir bolan emlegini bir öde iyi boljak bolýar. Bu togra ne ahil garaýaňyz? Ana hemşin gelip şu wagt kakasy oňa ruhsat berýär. Kakasy oňa ruhsat berýän bolsa kakasy bilen öz aýallyk onlaryň arasynda konflikt bolup biler. O yegenler diýmek näme diýmek? Gurbany berdim Muhammedowyň aýallyk onlaryň şagalary. Yegenleriniň bähfidine garşy çykyş etmek diýmek näme diýmek? Öz aýallyk onlaryň bähfidine garşy çykyş etmek. Onda bu taýda Türkmenistanyň prezidenti bilen öz aýallyk onlaryň arasynda konflikt ýüze çykypdy. Şulatlaryň fonunu da berdim Muhammedow özüni hem ogluny halkyň tarapyndan ýaly edip görkezjek bolýar. Näme üçin? Soňky bir näçe hökümet maslahatyna ýylyna berdim Muhammedow näme gurrun neden bolup başlady? Narxlar ýokary diýip başlady. Näme üçin gatçylyk bar? Näme üçin hareket etmezçiligi bar? Bulara kim ýol berip ber? Näme üçin ýol berip bersiň diýen bolup öz ministrlerine gıýgyran bolýar. Näme şu çaka çenni berdim Muhammedowyň gulagyna ýetýän näler öýdýän hareketçiligi? İş etmezçiligi. Aýlyklyň az bolmagy. Adamdan iş welläp daşary ýurtlara çykjak bolup, daşary ýurtlara çykyp ýyllaryna dolanmak islemeýän raýatlardan näme habarsyz öýdýän. Yani Türkiye'nin prezidenti bilen araky bolan duşuklaryny şoňa ýetirilen däldir öýdýän. Türkiýede näçe tany Türkmenistanyň raýaty ýaşar. Elbetde hemme zatdan habarly. Indi şu täze ýylyň botagasynda näşeler ýaly wakalar bolup ber. Diýmek täze ýylda bir de ýene de täze türprizler, täze oýunlar garaşýar adam. Ýene bir gıynanlayan ýeri bar. Şular ýaly oýun edip beren, şu klana da hyzmat edip oturan bir giden bir ýa kyçynoluklan gatlagy bar. Öýler şulardan ýejer çekip oturýarlar adamlar. Ine bizim gözümizin öňünde bir giden çynolukları işden aýyrdylar. Bir giden çynoluklara ina käýin şerip oturýar. Öýler hem şol çynoluklar şu klana hyzmat edýärler. Giýje günni şolaň dawanyny ýalaýarlar. Şolaň uğruna itýal bolup algap berler. Halkyň alada söýlen däl bular. Ertek günem şol klandan, şol haramzada diktatordan bular sag bolsun alýarmy? Ýok. Türmelerde gözler açylýar. 2 gün wezipede oturanlaryň sırtlaryna diýip pok goýberýär, maskar edip. Wezipeden giden soňlarym bular arkaýyna oturdylar, gün ha soňky çykan käbir maglumatlary men görkezýän. Ýa ýakynda näme gösteri açyldy, näme belli boldy. Mundan bir näçe ýyl öň ozal Türkmenistanyň howpsuzlyk ministri bolan, milli howpsuzlyk ministri bolup işleýän Döwranyň Bayramow ha şu ýylyň Tomsonna 10 ýyl türme tutulgyny hökm edilipdir. Bu wakada häzir gelip ýetdi. Türkmen News neşri şu arada maglumat berýär. Ýöne Tomsonda bolan waka şu. Ödem şul adam 2016-njy ýyldan 2018-nji ýyl aralygynda Türkmenistan milli howpsuzlyk ministri bolup işledi. Bundan öň ýany şoň wezipetini ýerine ýetiren beýleki bir adam Yüçelli Hocaverdiýew şoň öň ýany 2015-nji 2016-njy ýyllarda Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri bolup işläpdi. Ana buny ýem öldüripdir. Bunam şu bundan öň türmäge watylan eken ödem 18 ýyl möhlet berilip. Näme de aýplananlygy belli däl. Ýöne şu wagt şuň üstü açylýar. Türmede ölüpdir. Ene ödem geçen ýyl 2020-nji ýylda tutuklukda ölen adam. Bundan daşary ödüňiz bilýän näçe şunoluklar olardan öň tutsuk edildiler. Olaňa bakwaly häzir belli däl. Naşol adamyň şu Güçeli Hocaverdi iftilýäniň surat şu. Ýokarky suratam Döwranyň Bayram şu ýylyň Tomsonda 10 ýyl türme tutukluny hökm edilen çinonik şu. Ine alan sag bolsun. Halka garşy işlediler şol adamlar. Adamlar side garşy işlediler şular. Milli howpsuzlyk ministri bolup şol klanyň şol haram tokumyň göwünde tapmak üçin olgan adamlar ne şular iki tem. Bular ýem şehit boldy. Innem gerek ýok korkunkine 10 ýyl türme tutuklugy berilipdir. Muňam türmeden diýir çykjakdyk belli däl. Ondan öňki bolan wakalary ýatlalyň ine 2 ýyl mundan odal
2019 ýylyň güýdünde ýylyna bir näçe çynonyk tutsak edildi. Şolaň birin ha şo wagtky içeri işler ministri İskender Müllükov. Oňa ýa-da Türkmenistanyň öz prezidentiň howpsuzlyk gullugynyň başlygynyň ornwatary Mejlis Nowatov tutsak edildi. Olaňa köp ýyllyk türme tutsalyk berildi. Özleri hem kellelerini tegirimine ştaýda Türkmen telewizionyasynda çykyş etdiler. Pohumydyk, günämiz geçiň diýip, atam diýip. Ýöne ştaýda ýene bir adam ady ýok ştaýda. Şolar bilen birlikde Çary Kulov diýip Türkmenistan boýunça tanalýan bir biznesmen adam ady. Şolam tutsak edildi. Amala şolaň hemmeti üç bolup ýanky Türkmenistan prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowy wezipetinden çetleşdirmek üçin şoň janyny kastetmek üçin dilli şukurna apşynlar. Oňam dogurduk däldigi belli däl. Olar hakykatdan dilli şukurna apdyrlarmy, gurna mandyrlarmy. Gurnan bolsalar hem ya şolar yeterlik derejede akylly başly şonu gurna bilmeýändirler. Ha adamlar onuň seredingini o Çary Kulov diýilýäne bir tutdy. Oňa ýa-da bilen arada şoň ýa-da ýurtdan gaçyp çykan şoň intima hojam Murat Kulov diýip. Türkiýe gaçyp çykýa, Türkiýede onu tutup deportasiýa edýär. Ona mana geçen ýylyň noýabryna tutsak edilýär. Kronika Türkmenistan şo barada geçen ýylyň noýabryna maglumat berdi. Şoň intine şeň şoň maşlara agdalaryna şeň tutýar. Ol Çary Kulowyň intiniň günäsini näme olan belli däl. Näme? Şol täbäbi şol Türkmenistanyň prezidentiniň janyna kastetjek bolan adamyň inti şoň üçin günäti şol. Ikisi doganmaşyn. Bolmasa ýanky şo Çary Kulowyň intiniň şol dilli uşuga gatnaşandygyny tuğ edýän hiç ýyl tutnama ýok diýerler. İçinden gelýän maglumat. Indi men bulatlaryny hem şunu agdap otýar. Inhat çynonyklar, ýa ýugurdyň çynonyklar siz şu haram tohuma, şu haram klana siz hyzmat edýär. Halk bilen aladaňyz ýok. Siz şolaň ýanky ýokarky prezidentiň şol diktatyryň gögünni tapmak, şoň ýegenleriniň gögünni tapmak siz şolara hyzmat edýär. Ahyrdan hem siziň alýan näme sag bolsunuz şol. Şoň üçin size näme şewat gerek şoňa şu etip beren wadaňyň soňunyň öýüňiz üçin tragediýa bolup gutorjakdygyna düşünmek üçin size nähili wakalar bolmaly. Näçe adam türmede çüýremeli? Näçe adam tutsak edilmeli? Näme üçin öz araňyzda siz bir halk bilen işläliň diýip bir pikire gelip bileňiz. Birazjyk halkyň aladasyny etden halk siziň arkaňyzda durýar. Ýöne edil häzirki wagt siz halkyň duşmany. Näme üçin? Siz sebäbi esasy duşmanyň hyzmatkarlary. Esasy duşmanam edil häzirki wagt iň ganym duşmanam Türkmenistanyň döwlet lideri hem şoň klany. Indi ýene nähil maglumat gelýär Türkmenistanyň howpsuzlyk strukturalaryna degişli çeşmeler bize maglumat berýär. Ýani Türkmenistanyň öz prezidentine çykyp bilmän, ogluна çykyp bilmän, şoň oglunyň janyna häzir howp awanýanyny biriň istimizlerine ýetirmek üçin bize maglumat berýär. Ýöne bu gelip boşan maglumaty biz 100% agtywarly maglumat diýip adyp biljekler. Ýöne şonda da bir gelen maglumaty aglan etmek bizim borcumuz. Ol maglumat nämeden ibaret? Indi şu ýanky Türkmen prezidentiň ýegenleriniň başyna inen häzirki ýagdaýdan aralmak üçin, şu ýagdaýda şu şertden aralmak üçin ýegenler häzir terdaryň uğruna çykypdyr. Olar nämen duýdurýarlar? Terdara şolar bilen şolan gatnaşmagyna geçirilýän üýşmeliňlere gatnaşmalygy maslahat berýär. Gatnaşaýan ýagdaýlarynda da şo taýdan bir dögüm çörek iýmedlik, bir dögüm iýmedligi maslahat berýär. Ýene bir olan berýän maslahaty Serdar Berdimuhammedowyň öz ulugyny özüniň sürmegini maslahat berýärler. Türjü tutman. Türjü tutaýan ýagdaýynda da şo türjüleri ýygydan çalyşyp durmaklygy maslahat berýärler. Hem öz ulugynyň elektron sistemasyna insermekligi. Şonu wagty-wagtla barladyp durmak, özüm ygtybarly autosteserlere barladyp durmak. Şol urdan elektro maşynyň awtoluglugyň elektron tehnologiýasyndan baş çykarýan spesialistlere barladyp durmak maslahat berýärler. O maslahat näme üçin berilip bilinär? Täbäbi şol häzirki zaman täze kasamdy ýeňil uluglaň elektron sistemasynyň üstü bilen hem her zat edip bolýar.
autologları avariyada düşürdük bolya autologları şol tormuz batanda şon saklanma togtolma diýeler ettirip bolya her zat ettirip bolya. Şol meselede ünsermegni aýdýalar. Ýöne ýene döwür gedek gaýtylýan bu maglumatlar 100% ygtybarly maglumat diýip biljekler. Ýöne bizim borjumuz serdar habardar etmek. Serdara newsimiz agyryp şunu edýärmi? Serdara tarapdar bolup şunu edýärmi? Ýok. Serdar geljekde ol halka gerek adam. Näme üçin gerek adam? Serdar köp sanly jenayetlere şaýat adam. Bir tarapdan ikinciden serdarın öýde şu jenayetlere gatnaşdym, gatnaşmadymy. Halkyň öňünde kelletini ýalňaçlap jogap bermeli adamdan biri. Şoň üçin serdar diýiri gerek. Halk üçin diýiri gerek. Ozaly bile. Indi täze ýylyň botagosyny biziň ýene bir üns bermeli, biziň taýýar bolmaly adamymyz yankı bellek geçişmeyeli, şu pandemiya bilen bağlanşykly global tendensiýaň häzirki barşyna biziň ýakyn geljegimizde bize gowun garaşana adamlar. Men bunu täze ýylyň botagosyna sizi keýpden gaçyrmak, ýa sizi hukuksalat almak üçin aýdamok. Men bir azajyk obyektiw akter edip aýdýan. Biz elbetde täze ýylyň botagosyna gowluga umyt edýär, birek-birege gowy zatlary arzu etjek bolýar, arzu edýär, dilek edýär, bir gowluga umyt baglaýar. Ýöne yerden hem ayağımızı üzmeler. Yerden ayağımızı üzmeler demek bilen näme aýtjak bolýar? Häzirki global pandemiýa aňarsynda duran güýçler ýagdaýyň gowlanmagyny isleýän güýçler däl. Şuna menen şoňa da bize düşünürçe wagt boldy. Bir hiç ýyly konspirasiýa ýok bu taýda. Bize ýakyn wagtlarda gowluk garaşany. Gowluk diňe bir ýagdaýda bolup biler. Biz halk düşünür şu dünýä jemgyýetçiliginiň ilaty bolup, jewitleşip berk duran ýagdaýymyzda biz ýagdaýdan çykarga tap bilýär. Oň üçin hem ýan kaýdyşmaýaly, bize raýatçylyk geten. Tutuş dünýä derejesinde, global derejede bolup ýören ýagdaý diňe halklaryň arasynda, milletlerin arasynda, raýatlaryň arasynda jewit raýatçylygyň bolan ýagdaýynda biz ýagdaýdan şol çykgynsa ýagdaýdan çykarga tapyp biler. Ben bu natlary näme üçin aýdyp otyr? Bu natlary bir azajyk psikologik taýdan taýýar bolmaklar üçin adamdan aýdyp otyr. Sebäbi ýakyn gelecek. Ýakyn bir kyl bize gowda taýýarlanyp adamlar. Ykdysady meselede de, siýasy meselede de, harby meselede. Özüňiz bilýäňiz, şu ýylyň 2020-nji ýylyň dogamyna bolup geçen ýetaty öwrülçükli wakalaryň birem Awganistandan Amerikan güýçleriniň ýani Gunwatar koalisýon güýçleriniň çykyp gitmegi boldy. Olaram nähili ýagdaýda çykyp gitdi? Dünýä jemgyýetçiligine haýynçylyk görnüşinde çykyp gitdi. Nähili haýynçylyk? Tutuş ýaraglaryny Talibanyň eline taşlap gitdi. $1 trillion, ýani 800 milyard dollarlyk ýaragy Talibanyň eline, teröristlerin eline taşlap gitdiler. Şol ýaraglary çykarmagyň mümkinçilikleri bardy, elbetde bardy. Näme üçin taşlap gitdiler? Bular lokan sonra bolup dur. Indi şol ýaraglary häzir öwrenip, şolar bilen häzir şolarda turgunleşip geçip beren Taliban güýçleri geljekde niýe kopawanlyk biler. Şolar ýöne ümsüm oturar öýdýän. Häzir şolar häkimetde gow berkleşenlerden soň olaň iştihat açylmadymy? Goňşy ýurtlara birazjyk. Indi olardaky bar olan ýaraglar häzir iňmir güýçli öten döwletlerdeäki ýaraglardan hem köp. Şolar ýaly ýaraglar käbir Gunwatar ýurtlarynyň öten ykdysatydan öten döwletlerde de ýok ýaraglar. Şolar häzir sanyny alsak. Şu taýdak tanklaryň sanyny, uçurlaryň sanyny, vertolyotlaryň sanyny alsak, minomyotlaryň, toplaryň zatlaryň sanyny alsak, häzir Talibanyň elinde has ullukan harby arsenal emele geldi. Indi şol ýaraglary eýelige edip oturan şol ganojoklar, ümsüm oturar öýdýän. Elbetde ümsüm oturmadylar. Öňü bilen olaň iştihatyny ýerik tarap açylmagy mümkin. Elbetde gowruksyz oturan Merkadadiýa ýurtlar, ýani bizim ülkelerimizde tarap açylmagy mümkin. Indi bu bilen ullukan häzir alada döredýän ýagdaýlaryň biri bolupdy. İkinci bir ýagdaý häzir Garabawly hem Dartgynly ýagdaý nirde emele geldi. Orset bilen Ukraina arasynda. Häzir Orset özüniň 100 000 oğula 100 000den gowrak harbasyny Ukraina serhedine jemledi diýip maglumat gelipdi. Gunwatar habar serişleri berýär. Ukraina da ödegedeginde öz güýçlerini jemläp häzir şu taýyk serhed ýakasyna ýertdi.
Ýöne öz bilişiňe diýäli orsiýet şugun harby teknologiýa meselesinde dünýäde iň öňdäki ýurtlaryň biri. Hytaý, Amerika Birleşen Ştatlary bilen bir hatarda orsiýet häzirki wagt aýratynam ballistik raketa teknologiýasynda hem ýadro ýarag meselesinde dünýäň iň öňdäki ýurtlarynyň biri. Häzir şol Ukraina bilen ortaýatyň arasynda harby konflikt ýüze çykan ýagdaýynda Unwatar ýurtlary, NATO ýurtlary Ukraina gollap berjekliklerini elan edýär. Muň özi eger şolar ýaly häzir konflikt ýüze çyksa, muň özi nowatdaky bir global derejede global urşa getirip bilmezmi? Global urş tutuşan ýagdaýynda bu döwletler ýadro ýaragyna eýelik edýän döwletler ýadro ýaraglaryny ulanmazmy? Ýadro ýaraglarynyň ulanılan ýagdaýynda biziň yer şarymyzda, biziň planetamyzda nähili akwalyň garaşýanlygyna düşünmek üçin ullakan akylyň ýet bolmak gerek däl. Oňa biz düşünýär. Tutuş planetaň biologiýasyna, tutuş planetaň canarlaryna ullakan hop awanypdyr. Ine bulam häzirki wagt ine 2022-nji ýylyň botagasynda dünýä jemgyýetçiligini alada goýan bir ýagdaý. Inni şu taýda biz näme taýýar bolmaly? Şu taýda biz birazajyk giňişrek global derejede pikirlenmekle öwrenmeli. Biz şular ýaly wakalara içkil analiz bermekle öwrenmeli. Şu hakda pikirlenmeli. Ýöne ýollar açylsyn, haçan biziň aýlygymyz köpelerka, haçan nyrklary galarka diýip bular ýaly bir çarşuwaň, bir darajyk çarşuwaň içinde pikirlenmek bilen biz hiç açan Türkmenistanyň ýagdaýyny gowlandyryp bilmeýär adamlar. Biziň ýagdaýymyz dünýä derejesinde ýydagalak ýagdaýda bolmagyna sebäp bolýan zat näme? Biziň tutuş millet hökmünde, halk hökmündäki aň düşünjämiziň öz çägi gadarajyk. Biz şu aň düşünje bilen şu ädir ýurdu ýönep elimize berilen ýagdaýynda alyna dolandyr diýilen ýagdaýynda da biz şonu ötürip bilen de o häzirki aňymyz bilen biz barsak biz häzirki opozitsionerlerem, aktivistlerem men gödöňde tutýan. Şolaň pikirlen, şolaň dünýä garaş derejesinden men biraz gödöňde tutup aýdýan. Biz şu ýurdumuzy ötürip bilmez. Bir de birazcık global derejede pikirleniş ýetenok. Global derejede analizler ýetenok, diskussiýalar ýetenok. Bar başarýan adamymyz näme aglaba biziň aktivistlerimiň ýa-da raýatlarymyň bar alada bildirip bar akyllarynyň düşünjelerini ýetýän zady näme? Ýollar açyň biz bir garyndaşlamlar. Ay narhlary birazjyk düşürin. Ay aýlyklary köpeldim. Ay iş ýerleri boldy. O jany onlar o derejedäki zatlar hakynda pikirlenmek üçin bir ullokan aňly paýgatly janlar bolmak gerek. Ýa ol janky gadymy hindi filosofiýasyny näde ýaşaýyşyň bary o bir näçe prinsipi bar diýä. Ýa-ni iýmek, ýatmak, goranmak hem jyntyk atmaşyk. 4 tane prinsipi bar. Iýmek, ýatmak, goranmak hem jyntyk atmaşyk. Şu 4 tane prinsipin derecesinden biz çıkıp bilmedek, şoňam derejesinde biz gatyr çyrçyga, gatyr dar derejede bar aladamyz biziň garnymyz bolsa, bar aladamyz birazjyk bir ýatyp diňjalmak bolsa, bar aladamyz ýa-ni birazjyk özümizi goramak bolsa, hem jynty keýpi tapa bilen meşgullanmak bolsa, şoň derejesinden biz şu konsepsiýaň derejesinden çykyp bilmeýän bolsak, şol 4 tane prinsip ähli janlara, haýwanlara da mahdut prinsip diýip atlandyr. Emma adam haýwanlardan bir zat bilen tapawutlandyr bilýär. Birazjyk beýleki janlarlara bolan empatiýa, simpatiýa görkezip bilmek ukuýy bilen tapawutlandyr. Empatiýa diýmek näme? Beýleki adamlara rehimdarlyk, beýleki janlarlar, beýleki adamdan aladasyny etmek prinsipi bolmaly. Diňe öz garnymyzyň alada, diňe öz ýolumyzyň açylmagy, haçan bir garnaşlamyda bir görüp gaýdar kak diýilen ýaly bir darajyk çygyrdan biz çykyp bilmesek biz haýwanyny tapawutlanamda o adamlar. Birazjyk şoň üçin aýdýan globalrak derejede adamlar beýleki adamdan derdine derdinmek, beýleki adamdan problemasyna düşünjek bolmak,
şolary öwrenmek, şolara raýdaşlyk bildirip, şolara ýardam bermek, şolar ýaly derejede de birazjyk bir pikirlenip başlamaly. 22-nji ýylyň bosagasynda biziň öňümizde şolar ýaly synaglar dur adamlar. Biz birazjyk öz aňymyzy giňeltmeli. Täze ile gadammasamyzy täzeräk birazjyk düşünjeler, täzeräk bir göz ýetim bilen ätmeli, ädim. Ýöne boş ham hyýal bilen ätmeli. Haçara üçin biz bular ýaly ýöne ham hyýallyk bilen ýyldan ýyla beýdip ädim biz ýaşamaly. Şoň üçin täze ýylyň bosagasynda men adamlara etjek arzugum türkmeniň bir nakyly bar, herekete bereket. Awa saçagymyz bereketli bolsun diýip men arzu edip biljek, bereketli ýyl bolsun diýip arzu edip biljek. Ýöne adamlarda, halkda hereket bolmasa bereket bolmaýar adam. Hereket diýmem nämen gözüňi tutýanymy eýem size düşündirýär wagt bolandy. Öz akwalymyzy, öz hak hukukymyzy ele almak üçin hereket gerek. Diňe şo ýagdaýda bizde bereket bolup gelir. Hereketiň ýok ýerinde ýöne berekete umyt alap oturmaklygyň özi nadanlykdan başga zat däl. Boş ham hyýallykdan başga zat däl. Şoň üçin ýöne bereket dilep oturmagyň wagty ötdi, indi hereket etmeli. Hereketden soň berekete umyt alap biler adamlar. Emma bizde näme üçin bereket ýok? Biziň hiç adamymyzda bereket ýok adamlar. Bizde bereket galmady. Biziň ne ýaş nesillemizde bereket bar. Kör köpeğin ýerine alyp berler görgülene taliplenmede çen. Okuw bilen işler ýok. Okuw dik gelýärler, bar aladalary bir dögüm çörek. Sebäbi ýurdun içinden pul çykaryp bolanok. Enatalar gazanç edibilenok, ýurdun daşyndaky çagalaryny ekläbiler ýaly girdejiler ýok, özlerini ekläbilenoklar. Bereket ýok sebäbi. Olarda hereket ýok. Yerden önüm öz olky ýaly haritlen bakat galyp gidip otyr. İş orunlary ýok. Adamdan öz arada gatnaşyklary yaramazlaşyp gidip otyr. Dogon düşman, dogon 3 bilse 3 ýok. Bir köpek üçin bir-birlerine dönüklik edip adamdan arasynda gatnaşyklarda, adamdan arasyndaky syýranjyk hormatlarda, şolar ýalylarda da bereket gidip otyr. Näme üçin? Sebäbi gowluga tarap hereket ýok. Gowluga tarap hereket ýok. Birazjyk aň düşünjäni ötüräjek zatlar urunda hereket edilen. Bilimli bolmak, düşünjeli bolmak urunda hereket edilen. Öz elimizden alınan haky hukuky gaýtaryp almak urunda hereket ýok. Öz kanuny hukuklarymyzda düşünmekde hereket ýok. Biraz çalışamda bizde kanunlar, konstitusiýa nähili hak hukuk beripdir. Nädip ol hukuklar kim aldy elimizden? Näde wally ony? Olaň almaga haky barmy? Biz şolurda birazjyk düşünjek bolýarmy zat? Şolam hereket. Netijede näme? Biz bereketten mahrum bolýar. Şoň üçin ýene bir gedek gaýtalaýan şu täze ýylyň bosagasynda men adamlara itaatly şu arzu etjek adam hereketli bolmak, birazjyk herekete girmek. Şoň netijesinde de bereket galan. Şoň üçin hormatly adamlar, ýetip gelen täze ýylyňyz utly bolsun, ýöne täze ýylyňyz hereketli ýyl bolsun. Şo hereketiň netijesinde de bereketli ýyl bolsun. Gün söýüp dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.